Assalamu alaykum mehmanlar. İdil vatandaşlar bugün paytaxt Mas'uasiyani yerleşen Türkmenistan Suudat Senat Edarasında tarixul hatta ortib halkar ulug üstasır geçirgeleri özara bağlansyk we ötüş 2024 adlı halkara maslahaty we tergis ödüşine başladı. Bizden geçmişimiz dowamında şu Türkmenistan Suudat Senat Edarasında bugün yurdumuzun bir iqtisadi ötüşünü şeýlekem hyzmat asyk bilen bağlansyk bir näçe işlerin alyp bar şeýlekem şu geçirgen tergiden video görüşlerdir. Söhbet görüşü teatr markaly geçmişimiz dowam eder. Bu sergide bizim köpten beri hemmemde tanış brendimiz kampaniyamız gatnaşýar. Ýöne näme sebepden gatnaşýanyny häzir hünärmeli bilen öýtüp goda şöyle ýerler. Assalamu alaykum. Hoş geldik bugünkü sergide. Elbette Rowşan ayakkabılar Türkiýe tarapyndan öňdirilen derileri bilýär. Ayakkabılar bilýär ýokarı derejede şoňa meňzeş başga bir näçe el torbalary, kapçyklar ýene bar. Ýöne onuň transport sergisi bilen bugünkü näme baglanşyk? Aýtyp berseň. Awan transport sergisi yani bizim hyzmatdaşymyz bolan Türkmen Hawa ýollary, näme ýokarda görmek mümkin. Türkmen Hawa ýollarynyň hawa gämileriniň kurslaryny Rowşan Husus Karhanasy tarapyndan, Rowşan Husus Karhanasy derler tarapyndan şu kurslaryny derdik berýärmiz. Diňe bir hawa gämilerden eýtem demir ýollar, otlarda, otlaryň kurslary oturguşlary, şolara avtolar, şolar ählisi transportda değişdi-de. Şolar ählisiniň derlerini Rowşan Husus Karhanasy üçin edip durýar. Görəýli şonlar mümkin bolsa berdiň gözüme gatlaşdy, indi dogry sevgisiň dat bilýär. Näçe görýäňiz gönümel hawa gämisiniň kursy ýöretde terga getirdi. Arasda deri dogry. Hawa. Näme üçin derilenilýär? Täbi deri ýanmaýar. Ýanmaýar. Hawa. Hem rahat, uzak möhletli bolýar, kän aýlap durýan zatlar. Berkli boýunça diýänler. Düşündüm. Ondan ýene bir zat bellek geçdik. Rahatlygyna mädir özüňizde görýäs. Yerleşpiler teňetden. Şu gönümel ýagdaýda adekwatta hawa gämisiniň oturuşlary, ýani kursylar bolup durýar, dogrymy? Hawa. Primera bir traýzy. Elbette. Ýa, edir uçmars biz şoň üçin täzäden edir bu wajyplygy ýok. Dogry Töleme ören yumşak, ören rahat. Ne sowal, şu kursylar haçan bizim hawa gämilerimizde peýda bolup başlar. Leýän peýda bolup başlady. Töleme. Şu gönümel hawa gämiden anlyk gaýdylan şu. Bäh, gönümne taýin görünüşde ýa. Taýin görünüşde tergitçi rak gaýtdyk şunu. Gatwowen. Gatwowendan beýle gişiginde sizlerdi ödýär. Portlarda rahmet çekkenler var ha. Aha. Kıyınçaklarda rahmet çekkenler de. Şoň üçin ýerete uç demir laşaly çüg geçmeýär. Serdar, bu ýerde täzeliklerim görýän ýa ýalňyşmadyk sebäbi ýörüýte biz fabrikanlar aýlanyp görmezde de görmedik markalarymyz bar ekende. Düşündirip beräň, näme täzelige garaşyp bilýär? Şu elimde görýän ayakkabymyz hop işler diýilmeýär, iş maksatly. Ýörüýte deňiz portlaryna rahmet çekkenler üçin transport ulgamyna deňiz portlaryna rahmet çekkenler üçin öňdirilen şey. Bu ayakkabı tapawdy. Muň dawanlygy, ýani padoş diýänimiz çüg geçirmeýän beýleki maddalary ödünde geçirmeýän berkli boýunça tapawlan ýaşaýlykem ayakkabıň üstüne demir ýerleşdirilen, demir gap ýerleşdirilen, ýani aýagyň üstüne näme gasaýsyn hiç ýeli aýagyňa bildirmeýär. Onda töleme täze önümlemeden tiýlemek mümkin. Serdar, bundan meýle size we siziň kampaniýada Rowşan ayakkabılar Türkiýe-Kanadyndan üstünlikler ardy edýäs. Tölegürlerde görseňiz, şunuň ýan täzeliklerden kän bolup dursun. Sağ ol.
nasıl bir de şu azayip sergiden gitmesin bile toplantısına devam ediyor. Finansiyel değerli Türkmenistan'ın ulu logistika merkezi açık görüşü paydalı cemiyeti yani şu azayip sergi öğüt hizmetlerden çıksa diyorlar. Bir daha da gitmesin bile toplantısına devam eder. Selamun aleyküm. Mümkün mü diyordu tavsiye ettim. Aleykümselam. Men Türkmenistan'ın ulu logistika merkezi açık görüşü paydalı cemiyetinin demir yol katmanları boyunca bölümünün başlığı ve paydaşı. Ne opa şuun yurdumuzda halkar ulu üst asır geçirgeleri ödara bağlansıp ve ötüş 2024 adlı halkar matbuatı ve terk ödeyişine başladı. Ya şuun adına belli oluşalı logistik ulgamıyla bağlansıp ekli kampanyalar. Şonunla bir hatardan daşul kampanyalar şeyden öd yurdumda. Bu kampanyalarım şu azayip terk atması yani öd hizmetleri bilen. Näme hizmetler getirdiniz? Elbette Türkmenistan ulu logistika merkezi açık görünüşü paydalar cemiyetimiz olup hem bu terge katnaşyat yani esasy bizim alyp barýan işlerimiz bu multimodal gatnawlary bolup ulaglaryň bir näçe görünüşini ulanmagy bilen birlikde ähli hyzmatlary logistika bilen baglanşyk ähli hyzmatlary ýerine ýetirmekden ibarat bolýar. Çünki günne Türkmenistanyň çäginden geçen ihtiýaçly ýükleri, import eksport ýüklerini daşamakda da bizim edaramız ulaqan bir üstünlükleri ýa boldy we mundan soňra da gelecekde hassa üstünlükleri kämilleşdirmekde meýilleşdirýär. Näme şumat şu fiýniyat we daştorakda bir näçe ulu logistika hyzmat bilen meşgul bolan kompaniýalar barda. Sizin ýakmy çeken kompaniýany näme aýratynda we beýlekleri tapawut näme? Tapawutlukda logistika ulgamyny ýagny köp kompaniýalarda ulagyň bir görnüşi ýa-da bir iki görnüşi bilen çäklenýärler. Bizim ulag logistika merkezi açyk görnüş paýdarlar jemgyýetimiz ýa-ni bellek geçişmi diýäli ähli multimodal gatnawlary. Bular ýagny avtomobil ulaglaryny, demir ýol ulaglaryny, galy bersede avio gatnawlaryny, howa gatnawlary bilen baglanşykly. Gäm gatnawlary bilen baglanşykly kombinirlemek esasynda, ýagny bir näçe ulaglaryň gatnaşmagy esasynda yük gatnawlaryny amala aşyrýar. Şolar bilen biz has tapawutlandyrýar. Yani bir näçe hyzmatlary ýerine ýetirýär. Elbette. Ne opa diýeli häzir wagtda näme hyzmatlaşdygy pultondurmakda bir ulyşlar alınıp barýar. Sizin kompaniýaňyz häzir wagtda haýdy döwletlerle hyzmatlaşýar. Bizim kampanýamyz şuň günne 10-dan gowrak döwlet we galy bersede kompaniýalar bilen baglanşykly 50-den gowrak kompaniýalar bilen hyzmatlaşygy ýola goýdy. Eksport, import we Türkmenistanyň üstünden geçen ihtiýaçly ýükler geçirmek boýunça bir näçe ähdnamalary, guwanamalary gol çekişdiler we şolaryň esasynda işlerimiz dowam etdirip gelýär şuň konuçanda. Opa beren gazakly gurulmagy köp sawat näde dogrudan mene häzir wagtda fiýniyat şu sizin dähme çeken kompaniýaňyz bu näme ýurdumyzda eýem bir hat şu ulag logistika gazaklanýan etnik adam üns merkezine bolup durdy. Bizim näme alyp bar işlerinde üstünlük hem rawolmaly şu azay bayramçylygyna tüýsürip notlaýar. Size hem köp sağ olun işinizi üstünlük arzu edýär. Şükür topdan peýdalanıp men hem öz gebegimde arkadagly gahryman serdarym we gahryman arkadagymda alyp barýan işlerini ulurawaşyklar arzu edýär. Köp sağ olun. Gepleşigimiz şu ajaýyp bayramçylygyna dowam edýär. Bizim häzir sohbatlaşmamız Türkmenistanyň Awtologlar agentliginiň başçylary Kerim Tesman. Kerim ilkini hoş gördük. Şu ajaýyp bayramçylygy bilen tüýsürip notlaýarsyna Türkmenistanyň Sowda Senat edaratynda halkara ulag üstü geçirgeleri ödary arabalaşyp ötüş 2024 adly halkara matbuat we sergeti ödeyişine başlady. Günniň öňü sizin alyp bar işiňizle baglanşyk şu ajaýyp sergeti bu. Şu ýere bir ulag hyzmatlaşygy bilen transport hyzmatlaşygy bilen bir näçe daşur kompaniýalary, şeýle hem ýurduň öz kompaniýalary, hünärmenler gatnaşyp durýar. Şuňky ajaýyp serge Türkmenistanyň ýani Awtologlar agentliginiň hünärmenleri näme hyzmatlaryna bilen geldiler. Häzir wagtda näle üstünlükler bilen barýar. Şolar okny belli geçip. Bir karar döwletiň täze ýamyň galkynyş döwrüne belent mertebeli prezidentimiň taýsir tagallalary netijesinde
ötüşüň täze belentleriniň rowşan ýoly bilen ynamly öňe barýan türkmen halky bugünkü eşretli bagtyar zamanyny höýür nurp ýaşaýar. Gahrman arkadağımyzyň, hormat prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzyň ýakly ulgamlaryna ulaşyşlary ýetilýär. Şol sanyny ýurdumyň beýle ulgamlary bilen bir hatarda Türkmenistanyň awtologlar ulgamyna hem ulaşyşlary ýetilýär. Hormat prezidentimiziň taýsy tagallalary netijesinde halkymyza awtolog hyzmatynyň hiýiliniň ýokary bolmagyny, öz mehriban halkynyň aladasyny edip bir daşary ýurtlardan, dünýäniň ösen ýurtlaryndan döwrewap ýokary hiýilli awtologlary, ýola çygatnajan awtobuslary, yeňil taksileri, ýük taşıyan awtologlary satyn alyp berýär. Şeýle ajaýyp awtologlar bugünkü günde paýtagtymyzyň, bir gözel paýtagtymyzyň şaý ýollaryny özleriniň ak renkleri bilen bedäp berýärler. Şeýle hem ýurdumyzyň beýlek şäherlerine özleriniň awtolog hyzmatlarynyň ýokary hiýilini görkezip gelýärler. Gahrman arkadağımyzyň ulaglar ulgamy hakynda aýdan bir ajaýyp sözleri bar da. Ulaglar ulgamy ýurdun çylşyrymly bedenine bir öz bolşy damar ulgamynyň wezipesini ýerine ýetirmek bilen ol ykdysadyýetimiziň möhüm pudoklarynyň biridir diýip ajaýyp belläp geçýär. Doğrudan hem ykdysadyýetimiziň ahly ulgamlaryny bir awtologsyz gözegine getirmek hem kyn. O hojalygyny, derman tenagatyny, ulaglygyny ähli ýerlerde ýük ulaglarynyň ýa ýola satnajan ulaglarynyň bir derwaýsygy hemmemde mälim. Kerime doğru belek esken. Hakikaten hem häzirki wagtda bir ýurdumyzyň paýtagy Aswa şäherinde de eýtemde bir etraply şäherlerinde de mundan maksat ýurdumyň welaýatlarynda ýürüýtüne döwrewap awtobuslardan hyzmat etmegi we bu halk wagtda ýurdumyň raýatlary wagtda döwlet tarapyndan dördülen mümkinçilikler tutulmagy hep berýär. Bizden şu azaýyp prototipy näme geljekde hem alpary atly käriňizde bir üstünlüklerin ýaram bolmagy, maskalaňyz agdy bilen höküm türmegini Türkmen Awtologlar agentliginiň hünärmenleriniň çekýän zähmetinde diňe üstünlüklerin ýaramlaryny tüýsürip arzuw edýär. Hawalym, ene şu gün bir ýurdumyzyň awtolog ulgamyna bir öz bayramçylygy, bir şanly tenesi bolup durýar. Bize şeýle ýurdumyzy ulag ulgamynyň ösmegi, dünýä derejesine çykmak üçin taýsy tagallalary edýän gahrman arkadağymyza, hormat prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza özümiň köp sag bolsunmyz aýdýar. Türkmen halkynyň asuda, awadan, bagtyar durmuşda ýaşama uğruna ýa-da aladalary edýän Türkmenistan döwletimiň pajarlar ösmeginiň beýik ruhlandyrjylary, ýol görkezjilleri, gahrman arkadağymyza, hormat prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Goý olaryň janlary sag, belent başlar aman bolsun. Goý Türkmenistan döwletimiň halkara geňişligine adabraý mundan welekde belende galsyn. Ferge ýokary gurulmasyna da dowam edip bidemädir. Şu ajaýyp fergede gepleşigmedi. Türkmen logistika hudud karhanatyna hünärmeni berjek gurulmalar dowam eder. Assalamu alaykum. Tapnaňa mutlu bayramyňa bugün hatam bir hünärmenler diýip uýtandyrýar. Tiň gönüň bir bayramsyna bolup durýar. Türkmen logistika diýip. Rekule mümkin bolýar taş etdiňiz. Assalamu alaykum. Men Türkmen logistikasynyň esasy hünärmeni İlmehmet Mehmedov. Bilmemedine şu gün ýurdumyzda bir ýokary gurulmasyna ýa-da bir ajaýyp ferge dowam edip dur. Şonky ferge öz bir Türkmen logistika hudud karhanatynyň bir häzirki wagtda näme hyzmatlary hödürläp gelýär. Bu Türkmen logistika kompaniýasy esasy ýükler bilen başga döwletlerine uğratmak bilen işleýär. Meselem bir näçe döwletlere ýükler uğradýar, hem-de ýüklerim getirýär. Import, eksport meselelerini işläp ýükleri wagty-wagtyna ýerine ýetirýär. Şu işleşen bir döwletden ýa-da kompaniýalar bilen işleşende şol ähtiýaçsyk gödöňe tutulanmy? Biz birinji wagt bilen illeşlerimizde ýa daşary ýurt illeşlerine wagty-wagtyna uğratmak bilen biz özümizde şert görýär. Ne şumat sizin beýlik kompaniýalardan bir tapawdyň näme Türkmen logistika.
elbette başka kampaniýalaryň tapatlygyna biz ähli ýükleri, ähli ýerden hem-de bellenen wagtda uğratmamagyny ya ýükleri getirmede, wagty-wagtyna getirmegimizde biz özümizde şo başka kampaniýalardan tapatlanýarys. Yani beýle kampaniýalara garaganda siz hökman şo diýilen wagtynda şo ýük barmaly ýerine barmaly, gelmeli wagtdan hökman geleýmeli. Ilmemet azaýyp bir tutda ýyllaşýarda watandaşlarymyza bir ödürük bilen soňarmadyr. Şorak näde mümkinçilik berýär. Bütün halkymyzy şu ýagdaýda esasynda hormatly prezidentimiz Kahraman Arkadagy serdarymyzy tüýsünden gutlaýaryn. Hawal ilmemet bilen sizden hem alyp bary atylkaryňyzy, esasanam Türkmen logistika husus karhanasynyň ähli hünärmenlerine alyp bary atylkaryňyzy jogapkärlik käriňizde diňiz sündüklerim hem rawal notysy arzu edýär. Näme toýlugunda görşelim. Edileşen mehwatana senatiyleşiňe diýýärli şu ajaýyp sergi hafta orta halkara ulug üstü asyr geçelgeleri. Şeýlede öýdara ara baglasyk bu ötüş 2024 halkara matlagdy we sergisi ýokary gorumçy ýagdaýda dowam edip dur. Bugun günnem Türkmenistan diýarymyzda şeýle ýokary gorumçy ýagdaýda sergileriň geçirilmegi eýdemde dünýä döwletleriniň içinde bu Türkmenistan diýarymyz halkara forumlar, halkara matlaglaryň, halkara sergileriň geçirilen mekany tanalýar. Edi diýarymda şeýle amat mümkinçilik ödürip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Ahmet Arkadagy Ahmet serdarymyz köp sawgatlaýar. Şeýlede şu ajaýyp sergide biz getmeşigimizi söhbetli görüşür. Şeýleke video görüşleri Twitter barkal dowam edýär. Häzir bolsa şu ajaýyp bir topda käderimiz Yunus Alanazarowyň taýýarlanan söhbetli görüşleri Twitter barkaly getmeşigimizi dowam edýär. Mehman adamlar, iri vatandaşlar, bugün gününe biz Turkish Airlines kampaniýasynyň Türkmenistanyňky wekiliýetiniň täze bellenen müdiri Mesut Özen bilen gepleşýär diýerdi. Siziň üçin dowam edýär. Mesut Bey, hoş bulduk. Mesut Bey, hoş gördük sizi bugünkü içeride. Elbette ilkinji nowatda hoş geldiňiz diýesimiz gelýär. Ondan sonra bolsa neçe wagt beri Türkmenistanyna işler alyp barýarlygyny hakkında bir bellek geçeň. Kaç wagt boldu? Teşekkür ederim öncelikle. Köp sağ olun. İlki bilen biziň stendimizde geleniň üçin. Hoş gördük sizi. Elbette men dogrymy aýtsam, Türkmenistana gelenme kän wagt bolmady. Umum gatapda bir aý töwre wagt diýip aýdyp bilersiz. Türkmenistana gelemde meni özüne çeken we hayran garran zatlar bar. Olardan esasan Türkmen halkynyň ýyllygy, mähremligi menne uly täsir galdyrdy. Kimim şu ajaýyp watanyň, ajaýyp paýtadynyň owdunlygy we alaslygy meni öreýän hayran galdyrdy. Elbette şu sebäpdenem men öz duýgularmy şeýlerek görnüşde paýlaşasym gelýär. Munun öň dogrusy men Azerbaýjan Respublikasyna bir neçe ýyllap uzak mekletlerin dowamynda işleri alyp bardym. Ene Türkmenistana bolsa gelenimden soňra şol işleri hassa ösürmek maksat edinýär. Onun nazary elbette bu ýerde anyp barlayan bir neçe işleri giňeltmegi maksat edinýär. Esasanam uçuşlarynyň sanyny artyrmak we ýokary hili hyzmaty Türkmen halkyna hödürlemekden ibaret bolar. İnşallah daha ileri düzeylere taşıyacağımıza inanıyoruz. İnşallah size en güzel şeyleri umut ediyoruz, yani arzu ediyoruz. Köp sağ olun Mesut Bey, size de bunun melek uluslarlıklar arzu ediyet. Elbette biz bilişimiz ýaly Türkmen Portal websayty, häzir kuwatda Turkish Airlines'ın Türkmenistanyňky topary bilen wekilhanasy bilen resmi taýdan hyzmatdaş bolan websayt bolup durýar. Şu sebäpden elbette biz bunun melegen bilelikdäki işlere, bilelikdäki uly mendillere garaşýar. Siz bolsa häzir kuwatda Turkish Airlines'ın Türkmenistanyňky wekilhanasy bilen, yani Türkmenistan watanymyz bilen bilelikde geljekde planlayan, yani maksatlayan işler doğrusunu aýtyp beräň. Bir şeyler söyleseniz. Hawa, Türkmen Portal websaytyna şu pursatda öz uly sawatynlarmy aýdasym gelýär. Sebäbi habarlarymyz bilen elbette hökman suratda günnelik habarlarymyzy paýlaşyp durýar. Bilelikde iş alyp barýar. Ýagny ähli mümkinçilikler bar. Ardançyklar bar, pursatlar bar. Şolary halka ýetirýänligiň üçin ören hoşar. Şeýlem ýanky beren sowalyňyzy dolu we dogry jogabyna aýdasym gelýär. Meselem Türkmenistanyna öz yerli kampaniýasy Türkmen Howa ýolları agentliginiň bilişimi ýaly işi ören ýokary derejede amal aşyrýar.
Bizim bu yerde öz kampaniyamyzyň bir bölegi ökmünde mundan beýlekde ýoluşy gatnawlarymyzy, ýük gatnawlarymyzy we iki taraplaryň bir näçe gatnawlarymyzy hassa köpeltmek üçin bir näçe işleri durmuşa geçirýär. Netip bolsa Türkmenistan döwleti bilen işler oruna elimizden gelen zatlary, ýagny ähli taraplaryna laýykly dowam eder. We tiz wagtda amala aşyrasyp umid edýän. Elimizden geleni yapacağız inşallah. Evet inşallah. Mesut Bey onu söylemek istedim ben. Mesut Bey şu portatda özüm bir zat belek geçesim gelýär. Men şahsy ýagdaýymda aýdymda dünya ýurtlarynyň bir näçesine uçup görmek bagty mesir etdi we dünya ýurdunyň bir näçe aviakompaniýalary tarapyndan şol uçuşlary amala aşyrdym. Esasan uzak aralıklarımma şolaryň içinde de bellemek hökman zerur Turkish Airlines kompaniýasyň bady. Ýöne nähili aýratyn kompaniýalar bolanyna da hatta uzak ýerlere uçamda da Turkish Airlines kompaniýasy ýene maňa laýyk bir gözüme ysy görünýär-de bir ýokary hilli hyzmatlar datlary bilen. Indi şonuň syry hakynda, şol üstünlüğün syry hakynda sizden sorasym gelýär. Näme bolup biler sebäbi? Bunun sırrı nedir? Nasıl düşünüyorsunuz? Bunu duymak güzel. Köp sağ olun. Doğrusu bunu eşitmek men üçin ören ýakymly. Şu ýerde bir zat belläsim gelýär. Turkish Airlines kompaniýasy dünýä ýüzünde iň uly gowrumly aviakompaniýalaryň biri bolup durýar. We biziň elmedama ulanýan bir çygarmyz bar. Esasan baş maksadymyzdan biri dünýä ýurtlarynyň başga aviakompaniýalaryň uçmaýan ýerlerine hem Turkish Airlines uçaýmaly. Hem de biziň esasy gymmat hasap edip üns berýän zadymyzyň ýeni birem biziň elbetde ýoluşlarymyz bolup durýar. Olar özüni bir uçurda däl, öz öýlerini duýarýaly etmek feýat we olaryň ähli hereketleri we özlerini oňoýly duýmasy biziň üçin ören wajyp. Şoň ýaly biz ýoluşlarymyza şeýle mümkinçilik görýän wagtymyzda gelýän garşylyklaryň pikirler has soňsy olaryň hem içki pikirlerini diňlemek feýat. Elbetde olardan gelýän pikirleri we teklipleri diňläp, şoňa laýyk ýokary derejede hyzmatlary ýola goýmak biziň esasy maksadymyz bolup durýar. Ýaňam belleşim ýaly. Siz hem diýdiňiz, dünýä ýüzüniň bir näçe köp ýurtlaryna uçýardy. Hakykatdan biziň bir näçe müşterilerimiz hem ýoluşlarymyz hem aýdyşýaly, hatda hiç bir aviakompaniýa barmaýan ýerlerine de Turkish Airlines'in baydagyny görüp bilýärler. Bu ýene bir gede gowundurýar. Ýokary işler etmäge hassa hyzurlandyrýar. Mundan beýlekde netip bolsa dünýä ýüzüne de Turkish Airlines'in uçmaýan ýurduny geljekde de goýmor diýip uly umyd edýär. Şoň üçin bir näçe öz işlerimizi mundan beýlekde alyp barar. Köp sağ olun. Gözde bir hava yolu olarak devam ediyor olacağız. Çok güzel Mesut Bey, çok sağ olun. Son olarak da sizi... Çok sağ olun Mesut Bey. Nesip bolsa hökman size şonuň ýaly üstünlikleri ýetmegi tüýsürekden ardy edýär we interwýumyzyň ahyrynda bir gutlasym gelýär sizi şu ýerde ýagny Merkezi Aziýa tewit boýunça tewitleýin bäsleşikde umuman öz gazanan netijelerini görkezän üstünlüğiniz bilen tewit boýunça Türkmenistanyňky ýerleşen Turkish Airlines'yň topary bilen ilkinji orna münasip bolmagy başarypsyňyz we şu sebäpden elbetde sizi we ähli toparyňyzy gutlaýar. Mundan meýlegem şeýle ösüşleriň üstünlikleri köp bolmagyny tüýsüregimizden ardy edýär. Sağ olun. Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. İnşallah. Mehriwatly Nasr tinesinde terge ýokary gurum çykady. Dowam edip dur bitädir. Şu pursatda Ogdabat Hojak Jemgyýetiniň hunarmenleri söhbetde şolar. Mehriwat bugun ýurdumyzyň bir ähli bir ulug hyzmat bilen baglanşyk kompaniýalar ýurdumyň kompaniýa şonuň bir hatary daşur kompaniýalar hem şoň gazaýyp terge gatnaşýarlar. Ogdabat Hojak Jemgyýeti gönlüň öňe näme işlerini meşgullanýar? Elbette, yani Ogdabat Hojalyk Jemgyýetiniň ýerine ýetiren işleri barada aýtdyk. Daşary ýurt kompaniýalarynyň Hytaý kompaniýasy bolan, ýagny iň uly kompaniýalaryň biri Şantok hem Sinatrak kompaniýasynyň resmi wekili bolup durýar Türkmenistan döwletimizde. Mehriwat Şantok Sinatrak kompaniýasy näme hyzmatlar ýerine ýetirýär? Ýagny Şantok Sinatrak kompaniýasy barada aýtdyk. Ýol guruluşyny, ýagny ýollary gazmakda, gurmakda, avtologlary, ýagny tehnik avtologlary öndürýän kompaniýa bolup durýar. Ýagny istege görä hem nähili ýol gurmakda bolsun, ýol gönlemekde bolsun, gazmakda bolsun. Ýol guruş bilen baglanşyk. Elbetde o.
Onu bular doğrudan aytsak oynaması däl, hakyky. Yok, hakyky avtolog, texnik avtologlaryň çeldilen, çeldilen manken görnüşi bolup durýar. Tuğuleme onu bugün kunna yurdumuzdaky bir ähli gurulýan ýollarda oglabat bolsa zeýmetem ýurdum latyp goşadym, goşsak bolýan täze kampaniýalar bir bolup durýar. Hawa. Ya öňden işläp ber bu kampaniýa. Elbetde bu golaýda däl, öňden hem işleýän kampaniýa ýöne biz her fergide öz ýa-ni täze öndürilen texnik maşinlarymyz bilen halkymyza şu pavilyonumyzda hyzmat edýäs. Asyl öňüm işläp beren hojak jemgyýeti oglabat ýöne täze bir daşur kampaniýalara hyzmatlaşyp boltondyryp depgine hasy güýçlendirdim. Hawa. Oglabat hojak jemgyýeti diňe bular bilen hem çäklenmän Germaniýa halkynyň RIT kampaniýasynyň hem tok önürjü, elektrik önürjü kampaniýasynyň hem resmi wekili bolup durýar Türkmenistanymyzda. Ýa diňe bir kampaniýada eýtende dürdür döwletleriň dürli kampaniýalaryň hyzmatlaşyp boltondyrmakda ul işler alyp barýar. Bizem näme şu ajaýyp pursatda şu ajaýyp bayram çykmak tüýsürip notlaýar. Gelecekde hem çekän ähmediňe de üstünlükleriň bir hem rawulmagyny ýurdumyň bir hasam ykdysady kuwatyny boltondyrmakda şu aýny ýaly bir avtolog ýollary çekmekde bir çekän ähmediňe de üstünlükleri hem rawulmagyny tüýsürip arzu edýär. Şu ajaýyp pursatda bir kardeşlerine tomoşlamada bir ýürek ýytaşyny aýdyp berdim. Ýa-müşteriýe gatnaşan ähli ýurt kampaniýalaryny özümizde den hatarda ýerli wekil kampaniýalarymyz hem şu tergi bilen tüýsüregimden gutlaýan. Gelecekde olara hem üstünlük arzu edýän. Şeýle hem biz ýaşlara, biz telekeçilere uly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyza aýtýar. Olaryň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri mundan meýle kemre başlyklara wetlensin. Adamlar kirleşen ideali ve bu sergide bir neçe kampaniyalarla sizi tanıştırma arkalı devam edýär. Indi kampaniýanyň doğrusunda aýtmakan ülkelerden tanıştırma mümkin bolsa ondan sonra kampaniýanyň galpara işlerine geçelim. Firmamyz ajaýyp umman hususy karhana bolup, türkmen firma bolup gitýär. Edýän işimiz barada biraz gysgaça maglumat aýtsam, esasanam Türkiýe ýurdundan, Türkiýanyň Mersin bolsun, Trabzon bolsun, ähli ýurtlaryndan Türkmenistanyň welaýatlaryna, ýagny 5 welaýatyna ýüklerini hopsuz şeklinde amatly bahalardan çalp we tiz getip berýäris. Esasanam işimiz Türkmenbaş halkara deňiz portuny bolup, Bakun usulen Türkmenistana ýüklerini getip berýär. Gämi bilen gelýär. Hawa. Nahçıvan'dan ya buradan Türkiye Respublikasyny Azerbaycan. Hawa. Ondan sonra bolsa ýa-ni görmüş boýunça bir de deňiz. Hawa. Azerbaycandan ýa-ni Baku portundan bärik Türkmenbaş portuna gelmek näçe wagt alýar? Daşar ýurt gämlerinden Azerbaycan gämlerimizden tiz wagtda gatnaýarlar mundan daşarda Türkmenistana degişli türkmen gämlerimiz bar, ýagny Bahtiýar we Berkarar gämlerimiz. Şolar pritsepleri, tırlary, gabarit ýükleri, wagondur, ähli gonuşda ýük taşama mümkinçiliklerini döredip getip berýärler. Näçe wagtdan aýtmadyňyz da bar? Gämeler esasanam 18 sagatyň dowamyna gidiş gelişi bolýar. 18 saat. 18 saat hawa. Baku portundan Türkmenbaş portuna. 18 saat bolanyny 24 saat degerde bir gece gündüz bolsa bir günemde. Bir günemde hawa. Ýolagçy gämlerim şonu ýaly. Etil şoň ýaly hawa. Gämlerim şonu ýaly. Etil şoň ýaly hawa. Bu kocaman hadar deňleri beýle tezlikle geçiyor. Hawa. Bak gämler bolýar. Hawa. Şertler mümkinçilikler saatinde. Çok sağ olun. Bundan meýlekde kampaniýalar, indi biz bilýär, ýük taşymak şertlerini amalaşdyrýarlar, transfer şunun ýaly işleri amalaşdyrýarlar. Bundan beýlekde müşterilerine, halk köpçüligine nämeler teklif edýär? Näme täzeçilikler bar? Esasanam transport kampaniýa bolanda köp adamlar alada etýärler. Ýükümüz gowy ýagdaýda gelermi, ziyan ýetirilmän. Şu tarapdan biz esasanam çalp işlemekden beter zakazçygymyz ýüküni hopsuz bitin ýagdaýda getirmeye üns berýär esasanam.
Onun için näme diýen ýanyna birini oturdýan burada. Onun için qaplamalarını, ähli işlerini önsüz şekilde, şu şekilde qaplap getirip berýär. Sağ olun. Adını da aytmadınız. Adım Maysa. Maysa bundan meýlegim sağ olun. Sizler bu kampaniýanyň usulları aldyk. Köp sağ olun. Siz konuşmaňy alajak sergiler. Bundan meýlegim ýer alarsınız diýen umydymyz bar. Sağ olun sizden. Bizim häzirki duran ýerimiz Altın Nur Hojalyk Jemgyýeti. Altın Nur Hojalyk Jemgyýeti näme bilen meşgul bolýar? Näme işler alyp barýar diýen soralar size baý bolsa, onu biz häzir ýürüýtüz. Şu Altın Nur Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmeni berjek gazatly gurumlar bilen dowam edýär. Salam, oňa ýaşymy irkilen şu ajaýyp bayramçylygyny tüýsürip notlaýar. Mümkin bolsa özüňi tanşatyň. Altın Nur Hojalyk Jemgyýetiniň wagon dolanlaryş bölüminiň direktory Maýwada Durdyeva. Maýwada ne şu masyna tuwalamy Altın Nur Hojalyk Jemgyýeti. Bugün yurdumuzda halkara ulug üst asyr geçelgeleri ödary ara baglanşyk we ötüş 2024 adly halkara maslahat we tergit öz işine başlatdy şugun. Şu gazaýyp tergide bir yurdumuzun dürli orlaryna ýa-da ulug bilen baglanşyk, logistik bilen baglanşyk hünärmenleri, kompaniýalary öz hyzmatlaryny ödürläpdir. Şonuň bir gatarda daşul kompaniýalary şu gazaýyp tergit atlaşýar. Sizin ödüňiz, ýa-ni siz ähmet çekken edara bolan, ýani Altın Nur Hojalyk Jemgyýeti. Günnüň güni näme işle meşgul bolýar? Logistika işler bilen meşgullanýar. Şu haýty döwletler bilen hyzmatlaşyp alyp barýar. Şonuň orada belli geçer. Eýran Islam Respublikasy bilen Gazaqstan, Täçikistan, Özbekistan, Gruziýa, Azerbaýjan ýurtlar bilen işleşýär. Tuwalamy bärdip 10 döwletler bar-da. Eýem 10 döwlet bilen hyzmatlaşyp alyp barman bolsam, eýem sizin kompaniýaňyzyň ýokary dep işler alyp barýanyny tutnamy. Bundan başga da sizin häzirki wagtda bir Altın Nur Hojalyk Jemgyýeti. Beýleki kompaniýalardan tapawydyň näme aýratynyň näme? Biz altın bolamyzdan, gymmatly bolamyzdan şondan. Yani altın gymmatly beýleki kompaniýalardan hyzmatymdan ha tapawdy ýani. Ne diýelim, käbir kompaniýalar diýen söhbetde şolamady, olar biz sal anamdar hem tiýip belek eslerden. Ne sizin tapawydyň? Has anamly tiýip hem yktybarly. Tuwalamy onu sizden hyzmatlaşyk etseňem bolmandyrjak geldi. Nima aýbeder ýene bir şeýrek bir sowal bar, men hatam bir gadaklandyrýar. Ne diýeli, men Pakistan döwletinden ýukark gelýän. Näçe wagtyň dowamyny biziň döwletinde gelýän. Onda şeýrimiň dowamyny getirip berýär. Ýani ýuky getirmän haýta-haýta görüşler. Deňiz üstünmi ýa howa gatnawmy? Ya demir ýol. Demir ýol orlar boýunça. Ähli görüşlerde de size hyzmatlar ýerleşdirilýän. Ähli görüşde hyzmat edýän. Ähli görüşde hyzmat edýär. Maýwadalyň bilen size şu ajaýyp pursatdy bir Altın Nur Hojalyk Jemgyýetinde çekýän rähmetiňe de üstünlikle hem bravo bolmaly, şeýle hem beýlek alyp barys işlerinde de näme diňe üstünlikle ýaram bolmaly, geljekde de ýurdumyzyň şu ulug logistika hyzmatyny bir hatam bir depmeni güýçlendirip hyzmatlaşan adam köpeldip ýurdumyzyň hatam bir ykdysady kuwatyny öňüne boşanmagy goşmagy ýetirip arzu edýär şeýle şu pursatdy şu ajaýyp bayramçylyk bilen gutlamany da mümkinçilik berýär. Sağ olun, benim şu pursatda şu bayramçılıkta ähli kardeşlerimdi, ýerleşlerimdi tüýt ýürekden gutlaýarym. Şeýle hem telekeçilere döredýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize köp sağ bolsun aýdýar. Maýwadalyň arzulygyň hasyl bolsun. Ýene bir ýoluş ajaýyp bayramçylyk bilen tüýsürip gutlaýar. Geljekde hem alyp bary atly kärеңde diňiz hem bravo tüýsürip arzu edýär. Ine mehran watandaşlar tiýleşige diýali şuň günne Altın Nur Hojalyk Jemgyýeti berde ýürüýtünem. Eýran Respublikasy Türkiýe döwleti şonuň bilen bir gatarda Pakistan döwleti, Russiýa Federasiýasy, Gazaqstan, Azerbaýjan döwleti, Kyrgyzstan döwleti, Özbekistan döwleti ýaly bir näçe döwletler bilen bir gatarda hyzmatlaşygy ýoly goýmak, ul işler alyp barmagy eýen biziň döwletimizden şu telekeçilemizin ahyrma arkadagylyk ahyrma terdam ýol başlygyndan eýen daşly döwletler hyzmatlaşygy tutulandyrmakda ul işler edýäni tutulamaly. Ondan biz şu ajaýyp pursatda gepleşigimizde şu döwletler müküsde dowam edýär.
hem bu ünlü bir neçe kampanyalarda репортажlardan devam ediyor. Госпожа Юлия, мы будем с вами беседовать на тему, связанную вашими деяниями, то есть деяния вашей компании и какими услугами оно пользуется и какие услуги предоставляет сейчас всему миру и в том числе нашему Туркменистану. Скажите, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Юлия. Я являюсь финансовым директором транспортной компании «Теланал». Хотела кратко ввести информацию о компании. Мы основаны в 2017 году. И за столь короткий промежуток времени мы успели себя зарекомендовать на рынке международном как надежный партнер. Все это у нас получилось благодаря нашей команде. Так как компания молодая, но специалисты у нас все с большим опытом работы. Более 15 лет имеют опыт работы на рынке транспортно-экспедиторских услуг. Но в связи с чем мы так плодотворно и быстро смогли добиться успехов. Одна из основных деятельностей – это железнодорожные перевозки, автоперевозки, авиаперевозки и морские перевозки. То есть компания оказывает все виды услуг. Мы очень активно работаем с экспортом из Туркменистана. То есть экспортируем сыпучие грузы, скоропортящие грузы, товар народного потребления. У нас есть свой автопарк. Мы являемся объявленными экспедиторами по территории железной дороги Туркменистана. И в связи с тем, что мы имеем сертификат ISO 9001 и являемся членами WCA, ТЛА, Союза промышленников и предпринимателей, мы можем зарекомендовать себя как надежного партнера не только для резидентов Туркменистана, но и для иностранных грузодержателей. Компания называется «Теланал». Да, что в переводе «золотая подкова». Да, золотая подкова. Это уже вот связано с тем, что дорога уже, лошади, перевозка и так далее уже приходит в ум. Да. И получается, вы сказали, что у вас есть свой автопарк. Верно. И поезда там тоже есть? Или нет. Вы пользуетесь поездом? Мы пользуемся, так как мы являемся объявленными экспедиторами по железной дороге на территории Туркменистана, мы пользуемся инвентарным парком туркменских железных дорог. Прекрасно. А теперь вот такой вопрос. Какие страны в особенности идут грузы и так далее? Вот какие страны вы можете или какие страны больше всего вызывают интерес у ваших клиентов? Ну, на данное время у всех вызывает интерес транскаспийский маршрут. Естественно, мы тоже активно работаем в этом направлении. Также мы имеем опыт поставок грузов из Китая, Европы. Ну и страны ближней, Средней Азии, СНГ, это Узбекистан, Таджикистан, транзитные грузы в Россию, ну, Латвия, Литва. Прекрасно. Какая бы страна ни была, вы можете найти к ней подход, да? Да, в связи с, благодаря тому, что у нас большой штат, более 35 человек, мы можем каждое направление отработать и предоставить услугу. Прекрасно. Госпожа Юлия, спасибо вам огромное, что объяснили. Нам было очень, и нашим зрителям, надеемся, что было очень приятно. Спасибо. Желаем вам в дальнейшем всего самого наилучшего и успехов в вашей команде и компании. Спасибо большое. Вам тоже спасибо. Спасибо. Vatandaşlar halkara ulug, üstü asır geçelgeleri, ödara ara bağlansyp we Ösüş 2024 adlı halkara matda ötergi yuqori gormuşçu adada geçirilip durna Türkmenistan Suudiya Senat Edaratynyň açyk meýdançasynda daşuryt kompaniýalaryň bir brendleri bolan, ýani BMW, Hyundai, şonunla bir hatardan Renault ýaly bir näçe awtologlarym şunky sergide sergilenýär. Bir de mäder şunky sergide gepleşigimdi, şu sergiye getirilen daşurytyň brendi bolan, ýani bir näçe awtologlaryň bir içindäki dördülimi köşürde doğrultusunda gıýtgaça gaýbana tanışyp geçer.
toşturjy geçelgeler özara ara baglanşyk we ötüş 2024 adly halkara maslahat we sergisi dowam etýär. Ýöreň onda indi orta hemmämiz bilelikde forma tamaşa edelim. Forum dowam edipdir we elbetde bu forumda daşary ýol wekilleri, kompaniýalaryň ýolbaşçylary gatnaşýarlar. Häzir bizde bu forumdan video görnüşleri, ajaýyp söhbetleşikleri size höderler. Меня зовут Партовизат Али, я директор по развивать базар и отношения международная компания РВТ. Railway Transportation компания занимается по всем коридорам север-юг, который гружает все груз из России, СНГ сторона, до Южный Иран, Афганистан, Турция. Наши коллеги, которые давно сотрудничаем с ними, компания Толон, мы приехали сюда развивать наши отношения в Туркменистан. И посмотрим будущее гружает грузки из СНГ страны, особенно связи с Туркменистаном. Сейчас наша компания занимается больше части грузки из Туркменистана, и у нас больше части вагонов сейчас занимается в этот маршрута. И желаем это путешествие в Туркменистан будет позитивным на будущие связи между нашей компанией Иран и между Туркменистаном. Я Джапаров Чамал, я из компании Альянс Мультимодал. Мы занимаемся с контейнерными перевозками из Европы на Среднюю Азию и на Китай. У нас есть тесты сотрудничества с компанией Тулумом, транспортным с Туркменистаном, и мы оперируем судовые работы в Каспийском море, особенно с контейнерными перевозками и другие терминальные работы. Forumdan bir näçe gelen wekillerimizden söhbetleşik etdik. Olaryň elbetde ýüreklerinde biziň ýurdumyzda bolan uly boýsanç bar eken. Elbetde bu zatlaryň hemmesiniň takatynda duran Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arka dagly gahryman serdarymyz bor. Olaryň janlary sag, ömürler uzak tutýan işler elmidama rowaş bara beklenýär.